Salam mehriban dogonlar, edidilleşler. Bugün 12 yanvar. Ýagny şehitleri watan üçin, ar namys üçin pida bolanlary türkmenlerimizi ýatlama güni, hatyra güni. Bugün biz Diňawar, Göktepe söwüşündäki gerçekleri, edermenleri, şehitlerimizi ýatlamyzok. Bugün Türkmeniň taryhynda bolup geçen elhenç esasy 3 tane gyrgynçylygyň pidalaryny ýatlaýar. 3 tane gyrgynçylyk, 3 tane paçyga. Bular 1873-nji ýylda Daşowuzda parahat oturan, intek hiçili uruşam ýok, söwüşem ýok, hiç adam ýok, parahat oturan halkyň üstüne çöldüp, en çögünläp şol halky gırdılar. Ors paşalygynyň basbalçylary, goşunlary Daşowuzdaky parahat ilaty türkmenleri gırdılar. Näme üçin? Türkmeniň gözüni gorkutmak üçin. Türkmeni basbalçylyga boyun eýdirmek üçin. Baknaçylyga, gulçylyga boyun eýdirmek üçin. Türkmen boyun eýdimi? Egmedi. Ondan soň ikinji paçyga 1880-nji ýylda Göktepe söwüşünde türkmenleri elhenç ýagdaýda ýene gırdylar. Çaga diýmen, aýal uşak diýmen gırdylar. Üçüncü paçyga, üçüncü gyrgynçylyk 1916-njy ýylda Türkmen sährada bolan Ors paşasynyň serkerdesi Madridowyň ýol başçylygynda edilen gyrgynçylyk, Günorta Türkmenistandaky gyrgynçylyk, Türkmen sähradaky gyrgynçylyk o taýda ýarym milliona bolay türkmeniň gany dökülýär. Owal şeýlerçe. Näme üçin? Türkmen näme etdi? Näme üçin türkmene garşy şeýle gyrgynçylyklar edildi? Näme üçin türkmene garşy şular ýalaky düşmançylykly siýasat alınıp barylýar? Owullar Altay dağlarından başlap, Berinik bowazyndan başlap Ýerusalime çenni. At oynadan hüküm süren bir millet, halk. Şoň üçin şular gaýdyp dünýäde häkimiýet gurmasyn, güýçli bolmasyn, birleşmesin diýip edilen siýasatyň netijesi şu. Ýöne biz bugünkü günde bir halky başka halka düşman etmek islämizok. Beýle bir agitasiýamyz ýok bizim. Biz diňe watançylyk duýgusyny, erkinlik duýgusyny ayakta tutalıyıq. Şehitlerimizi, gerçeklerimizi ýatlalyň isleýär. Biz bu taryhda türkmenlere garşy edilen gyrgynçylyklary bagyşlap biler. Türkmen halkyna bagyşlap biler. Türkmen halky parasatly halk, geçirimli halk. Ýöne biz bu gyrgynçylyklary, bu söwüşleri, türkmene garşy edilen hüjümleri hiç wagt unutmaz. Şoň üçin şu gün 12 ýanwar hatyra gününde biz şu 3 paçygada gyrgynçylykda gyrlan türkmenleri ýatlaýar. Şolaryň hatyrasyna, şolara çäksiz minnetdarlyk bildirýär. Şolara hormatymyzyň çäksizligini bildirýär. Yatan ýerler ýagty bolsun, imanlary hemra bolsun. Şeýle de diňe bu 3 paçygada pida bolan türkmenler däl, watan üçin, türkmeniň erkinligi üçin özüni pida edenleri ýa-da türkmenliň erkinligini görüp bilsem, birleşenini, agdy berligini, bileleşenini, bir güýç bolanyny, bir ýumruk bolanyny görüp bilsem diýip şo ardy bilen dünýeden öten watan taýýarlarymyzym şu gün hatyra gününe ýatlaýar. Hemmelerine çäksiz minnetdarlyk bildirýär. Şehitlerimizi ar namys üçin janyny pida eden watan taýýarlarymyzy unutmalyň, ýatlalyň. Hemmesi üçin ayet töwürlerimizi edeliň. Ähli ayet töwürleriniz, dua dileňleriniz kabul bolsun. Hatyra güni unutulmasyn, mehribanlygyny.